Abi, sen maňa Eşref Töke, gulagyň rola düşersiň diýdiň-ä. Türkiýä işlemäne gideňde ikinji bölüm. Myrat Böz abi, Türkiýe ýaman owadan o Türkiýe geldimi? E, geň galdym e. Ýöne men düşünmedim, biz bärde näme işýäs? Burası tam film düşürülecek yer. Abi, sen maňa Eşref Töke, gulagyň rola düşersiň diýdiň-ä. Ýöne o taýda gurluşyk ýeri ýog-a. Şimdi senaryolar değişti. Sen yukarı çık üstü başını değiştir hadi. Bolýa. Bor abi. Murat, men anlamadym, sen bu salaka söylemedinmi? Inşaat yapacağını, filmde oynayacak diyor bu falan filan. Sen merak etme kardeş. Ben buna film yaşatacağım ki aklından çıkmayacak hiçbir zaman. Türkde hezillik bar diýdi, öz ýurduňdan hezil ýeri ýok eken. Çabuk çalış da kahvaltı mı yemedin? Eline sağlık Türk'ün kinolary. Kime diýýär karay. How Mitsa, gowmy jigim? Salowmaleýkim Armada. Waleýkim salowmaleýkim. Gowja işläňaý. Ho, jigim. Ne aglap otyrsyňmy? Ýok, baý jan jigim gözüme ýöne saat diýip grip degdile gel jigim. Türk hezilmi türk? Eý sen aýtma jigim, a duşy. Barýan häzir. Menem barýanam. Sen nirä? Türke. Bärde näme işlejek jigim? Kino düşjek kino. Gel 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 jigim. Gowsy nareler garaşyp otyr, men şuma kino düşüp otyryn. Bolýa bolýam. Sagman gel jigim. Sagman işçi. Garaşyp otyrsyn nareler bolýa. Gel häzir. Bärde de sarsmaz saýanjyk iki sany bir gadyry bar. Şolar saňa kino düşmäni öwretýär. Men size bir zat aýdaýyn şu taýdan watandaşlar. Hakyky adamlar Türkmenistanda ýaşaýar. Türkiýedäkiler hakyna tutma eşekler hemmämize. Hakyna tutulan eşekler biz bärde. Diňe işleýäs ugradýas, işleýäs ugradýas, kesel bolsagam Silivriýa ýa-da Klýos eltip tapbat edip gömýärler boldy. Hemmämizem hakyna tutulan eşekler. Ýöne hakyky adamlar o taýda ýaşap ýör. Keýp edip. 100 dollar, 200 dollar, 300 dollar. Ýekejäňize telefon gelende janyň sagmy, gowumy diýilýän däldir. Özem bir derdi bolmasa, bir problemasy bolmasa ýa 5 manat pul gerek bolmasa, ýa interneti öçer, ýa interneti işlemez, ýa başga bir zat bolar. Eger. Gaçak galandyryn öýdüp hakykatdanam gaçak galýaňyz. Köpüňiz wizaňyzyň wagtyna ýaman ýalňyş düşünýäňiz şony size dogry düşündirmäne geldim. Indi diýeli siz turist wiza aldyňyz ýa bolmasada multi wiza aldyňyz. Nähilek bolsada wiza aldyňyz. Ýokarsynda siziň wiza alan wagtyňyz ýazýar. We sag tarapynda-da wizaňyzyň wagty ýazýar. Siz pikir etýäňiz şy wagtda siz wizaňyzyň wagty gutaryp dolandyr öýtýäňiz. Şol ýalňyş. Bu siziň türke şy çisloň arasynda türke giribilýäňiz şu wiza bilen we gireniňizden soň bulam giriş peçat. Giriş peçat giren günüňden şu ýerdäki 90 günüň we 30 günüň hasaplanýar. Hasam gowy düşünmegiňiz üçin düşündirýän. Diýeli, on bäş nol üç, on bäş nol alty arasynda siz wiza wagtyňyz bar. Siz nol bäş nol dörtde-de girdiňiz. Siziň wiza wagtyňyz 90 günlük diýeli. 90 günlük bolsa, siz on bäş nol altyda wagtyňyz dolup gaçak galaňzok. Nol bäş nol dört, nol bäş nol bäş, nol bäş nol alty, nol bäş nol ýedä çenli siziň wagtyňyz bar. On bäş nol alta çenli däl. Siziň nol bäş nol ýedä çenli wagtyňyz bar. 30 günlük bolsa, 30 gün girişiňizden hasaplanýar. 90 gün bolsa, 90 gün girişiňizden hasaplanýar. Indi wizalaryňyzy kontrol ediň, siz gaçak galan däl bolmagyňyz mümkin. Eger ýaňky 90 günüňiz giriş günüňizden ýedinji aýyň birine ýetýän bolsa, siz hökmany suratda okuwçy bolup kimlik alyp bilýänsiňiz. Gaçak galandyryn öýdüp gaçak galaýmaň. Wizaňyzy serediň hem-de aýyň on üçüne çenli Aýdyn gelşim Istinýa uniwersitetine ýer aýyrdyp hem telefon utma mümkinçiligini gazanyp bilersiňiz. On üçüne çenli ýeriňizi aýyrdarsyňyz. Eger wizaňyzyň wagty ýetýän bolsa, ýedinji aýyň birine-de kaýt bolup kimligiňizi alarsyňyz nesip bolsa. Düşündirip bilendirin diýip umyt etýän. Köp köp sag boluň.